Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 25-nji apreli. Bilşiňiz ýaly, inni bir hepdeden gowrak wagt bäri Türkmenistanda watandaşlarymyzyň köpüsini gyzyklandyrýan esasy bir soraw, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow dirimi ýa ölümi diýen soraw. Bu soraw ýöne ýerden berilen ok, sebäbi Gurbanly Berdimuhammedowyň inni Türkmenistanyň telewizionynyň ekranyndan we gazetleriniň esasy sahypalaryndan ýitirim bolanyna inni 8 günden gowrak wagt geçdi. Iň soňky gedek Türkmenistanyň telewizionyny ony 16-njy aprelde görkezdi. Şoň ýaly 18-nji aprelde Berdimuhammedowyň kakasy Mälik Gulagan aradan çykandygy barada resmi habar peýda boldy. Ýöne şondan bäri Gurbanly Berdimuhammedow nähä telewizionyda görünýär, ne jemgyçiliklerine ilatyň arasynda görünýär, ne de iň bolmanda gazet sahypalaryna görünýär. Hatta gazet sahypalaryna da inni oňa uly orun berilmän, näme üçindir soňky günler Berdimuhammedowyň şu çakaçynda 2007-nji ýyldan bäri eýlek gelen baş sahypalaryny inni oň ogly serdar eýläp başlady. Ýöne olam ken çıkarılan o gazetede ýöne inha şular ýaly iki suratlary peýda boldy. Şu öz kakasynyň şu çakaçyny eýlen sahypalaryny käbirinde görüşüňiz ýaly Berdimuhammedowyň ogly peýda bolup başlady. Neýtral Türkmenistan ýa-da Türkmenistan ýaly gazetler Türkmenistanyň esasy döwlet gazetleri hataplanýar. Şoň sahypalaryna da şu çakaçyny Gurbanly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda şol häkimi eýle bäri şoň sahypalaryndan baş sahypalaryndan düşmän gelýärdi. Ýöne inni nähiller bir geň taňlyklaryň esasynda geň taňlyklaryň netijesinde birden kabul gazetleriň baş sahypasyndan ýitirim boldy. Hatda ine dek gazetiň dekine şu günkü nomeryna seretsegem Gurbanly Berdimuhammedow edil şu ýerde oturan okda hamala inha at çapşyk aýlagynyň bir gyrasynda şoň duran bir inha portreti görnüşinde, kiçik bir surat görnüşinde görkezilýär. Şu gazetiň hatda beýleki sahypalarynda inha şu taýda Berdimuhammedowa bagyşlanan bir goşky bir ýadygärlik bar. Şu taýda ýöne oň öz portreti ýok, öz suraty ýok. Ine beýleki sahypalarynda da inserseňiz şu çakaçynda bu Berdimuhammedow çykmaýan sahypalar inni şonsuz çykyp başlady. Inni şu näme alamaty? Hakykatdan hem Berdimuhammedowyň ýagdaýy gowy dälmi ýa-da oň kakasynyň aradan çykmagy sebäpli şoň ýag tutup oturanyň alamaty. Elbetde türkmençilikde adamdan öz ýakyn howsaryň aradan çykanda adamdan bir 7 gün näp şoň ýagyny tutmaly bilen bir düzgün bar. Ýöne Gurbanly Berdimuhammedow adaty bir raýat däl. Ol taýda kakasynyň ýagyny tutup şo taýdan öz wezipesine gelmedi ýaly. Ve döwlet lideri hökmünde oň möhüm wezipesi bar. Oň bir giden ýerine ýetirmeli borçlary bar. Oňa garaşly ähli budaklar oňa garaşly bolup otyr. Emma şunu näme esaslandyryp bolarmy? Şoň kakasynyň 7-sine çenli oturandyr diýip. Bolýa indi şonu iň bolmanda. Şonu indi delil hökmünde ulanjak bolsagam Gurbanly Berdimuhammedowyň kakasynyň 7-si düýün bellendi. Düýün dogry 7 gün boldy. Mälik Gulagan aradan çykanda ýöne Berdimuhammedow şu günem ne telewizionyda, ne gazetde peýda boldy, ne jemgyçilik erlerinde peýda boldy. Diýmek onda Berdimuhammedowyň sumat bolmagy, oň kakasynyň 7-sine çenli ýag tutup oturmagy bilen baglanşyk bilen nämedir başga bir zatlar bilen baglanşykly bolmaly. Ine şolan bu lokan soraw. Şu başga bir zat bolanda näme bolup biler? Şu başta peýda bolan maglumat, ýagny şu Berdimuhammedowyň edil şu öz kakasynyň ölen güni şoňam ýagdaýynyň ýaramadlaşandygy barada peýda bolan maglumatlarda onda belki jan bardyr. Bolmasa edil kakasy 18-ine öldü diýilip elan edilýär. Şo günden beýlägem, hatda şo günden bir gün öňýandan başlabam Berdimuhammedow ýam hiç ýerde ne telewizionyda, ne jemgyçilik ýerlerinde, ne gazet sahypalaryna peýda boldy. Şoňa ýa-da eýsem geň dälmi? Emma şoňa garamazdan şu taýda hiç bir problemi görmeýän, mesele görmeýän adamlarym bar.
Hatta hani şu dağıtlar barada gurrun ettirmeyecek bolýan adamlar var. Biz gurrun etmeli. Biz bu taýda Berdimuhammedow ölüp duram diýemdok. Berdimuhammedow bäder bir zat edilip duram diýemdok ýöne Berdimuhammedow döwlet sahnasyndan ýitirim boldy 8 gün bäri. Döwlet sahnasy diýmek bilen biz telewizionyany göz tutýas, biz gaziýet jurnallary göz tutýas, biz jemgyçilik ýerlerini göz tutýas. Inni näme buňa sebäp bolup biler? Nähil şaklamalar bar? Inni şoň hakykatdanam şol öz wezipesine dolanyp gelmäge ýagdaýynyň ýokdugy eýem açaçan görünüp dur. Hatta Gurbanly Berdimuhammedowyň barajak ýerlerine, barmaly ýerlerine, şoň şu taýda barman, şoň sypdyrmajak ýerleri bar. Şoňa da baryp bilmedi, şoňa da ha ogly bardy. Ha 2 gün mundan ozal Aşgabatda täze bir ýanky atçapyşyklar aýlagynyň açylyş dabarasy boldy. Ondan türkmeniň milli bedeginiň bayramy ýörüýte bellenip geçildi. O türkmeniň aglabay itleriniň ýörüýte güni bellenip geçildi. Şoň bilen baglanşykly hatda halkara gözden geçirilýär şäherleri ha ýola goýuldy, şuňaly geçirildi diýip eglan edildi. Türkmenistanyň habar serişdelerine. Ýöne şo şäherlerde näme şunlar Berdimuhammedow barmady da oň ogly Serdar bar ýa. Hatta şo taýda Berdimuhammedow gowuşurulýan sowgat gowuşurulýar diýip eglan etdiler. Şo ýanky açylyş dabarasynda atçaplyşyk aýlagynyňda şo sowgadam näme şunlar şoň oglyna gowuşurýarlar. Indi şol ogly ertip bermeli. Diýmek şo sowgada almak üçin gelmäge da Berdimuhammedowyň ýagdaýy ýok bolmaly. Ine şulam ullokan sorawlary döredýär. Hem şu datlar barada biz hökman gurrun etmeli. Berdimuhammedow nirede Berdimuhammedow görkezim ýa prezidenti görkezim diýip biz häzirini ýüzleni bermeli bolduk Türkmenistanyň häkimetlerine. Türkmenistanyň içindäki güýçlere. Bilşiňiz ýaly 2002-nji ýylyň şol Sanjar wakasynda tutsak edilen 100den gowrak adamlaryň ykbaly bilen baglanşykly, soňam şo türmede ýitirmedilen adamlaryň ykbaly bilen baglanşykly bir halkara şähereti kampaniýasy ýola goýulupdy. Bir näme soňrak şo kampaniýaň adam şolary bize diýri görkezin diýen kampaniýa bolupdy. Sebäbi şo wakadan soň tutsak edilen adamdan köpüsi diýri ýitirim boldy. Şolaryň ýanyna henidem garyndaşlarym goýberlen ok, garyndaşlaryna maglumatam berilen ok. Ondan soň diňe bir o wakada tutsak edilenler däl, ýa-ni islam ekstremizminde, dini ekstremizmde de tutsak edilip uzak wagtlaýyn, uzak möhletleýin tutsaklyga hökm edilen adamdan köpüsi diýri ýitirim boldy. Şolaryň köpüsiniň diýirligi ýa ölüdigi belli däl. Olaryň ýanyna garyndaşlarym ertilen ok, şoň bilen şolar bilen tuguşuşmaga, görüşmäge, olar barada anyk maglumatam berilen ok. Ondan soňam käbir başga ykdysady problemler, ogurluk ýa maliýe galplikler bilen baglanşykly tutsak edilip uzak möhletleýin türme tutsaklygyna hökm edilen käbir ozalky çinownikligiň ykbaly barada hiç zat belli däl. Ana şolaram şol ýanky halkara insan hukuklaryny goraýjy guramalaryň tagallasy bilen ýanky kampaniýaň talaplaryna şolaryň sanawyna goşuldy. Şol adamlaryň atlary hemem şolar ýygy derli ýatlanyp gelinýär halkara konferensiýalaryna, şo Türkmenistanyň hökümetiniň wekilleriniň öňünde de şu mesele gozulup şolaryň sanawy görkezilýär. Ene şu çärede olary bize diýri görkezin diýilip atlandyrylýar. Покажите их живыми. Inni şu gün Gurbanly Berdimuhammedowyň ýitirim bolmagam bizi şu Türkmenistanyň häkimetlerine şolar ýaly bir talap bilen ýüzlenmäge mejbur edýär. Prezidenti bize diýri görkezin diýetimiz gelýär. Eger şol diýri bolsa, çykaryň jemgyýetçiligi. Bir ýerlerde görkezin, uzagrakdan görkezin. Telewizionyada görkezin şoň diýri oturanyny. Diýmek siz görkezip bilmeýän bolsaňyz onu şuň ýanky başky dören maşmaşlaryň ýa-da başky peýda bolan maglumatlaryň onu aňyrtyndan nähili bir esasy bar. Indi şu gün bizde nähili maglumat bar şu barada bolýar. Indi bir daşky alamatlary, indi biz bu taýda her hili hipotezany, her hili çaklamany öňe sürüp biler.
Ýöne şunkun indi şu biziň häzirki çaklamamyda hasam berkitjek nähildatlar bar. Ýa-da çaklamamy inkar etjek nähildatlar bar. İnkar etjek alamatlara häzir gynantakda az ýöne şol çaklamamyda hasy berkitjek zatlar bolýan hasam köpelýär. Indi soňky gelip goşan ýurduň içinden gelip goşan maglumatlara görä häzirki wagt hakykatdanam Türkmenistanyň şol häkimetiniň içinde, hökümetiniň içinde şol Gurbanly Berdimuhammedowyň ornuny eýelemek urunna şol häkimetleriň içindäki dürli şahsiýetliň arkasynda duran güýçler häzir özara jedelleşip, dawalaşyp, çaklaşyp durlar. Indi şol maglumatlara görä esasy şoň ornuna esasy dalaş edýänler kimler? Esasy dalaş edýänler diýip ýene de şol deslapky maglumata görä şol Gurbanly Berdimuhammedowyň soňky ýyllar döreden Döwlet Howpsuzlyk Giňeşi diýilip adlandyrylýan ýokary bir howpsuzlyk guramasynyň sekretary wezipesini eýläp gelen Şarmyrat Amanow diýilen şahsiýet. Şonuň ornuna häzirki wagt dalaş edýär diýilýär. Mundan naşary şoň yegenlerinden biri Hajymyrat dalaş edýär. Ýene de mundan naşary oň ogly Serdar Berdimuhammedowyň hem şoňa häzir isleg bildirýänligi aýdylýar. Mundan daşaram Türkmenistanyň häzirki daşary işler ministri Reşit Meredowy öňe sürýän güýçlenen badygy aýdylýar. Indi islendik ýagdaýda da häzir gödegine getirip görüň. Indi şol Gurbanly Berdimuhammedow öz wezipesine haýsyzdyr bir sebäp bilen näme hoşlugymy ýa hakykatdan aradan çykmagy sebäplimi şoluny öz wezipesine gaýdyp gelmese şoň ornuny kimdir biri şoň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirmeli. Ilki döwürde. Olar bilen ýoly goýulmaly zat şoň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirjek adamy şoňa bellemeli. Olam Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça şol wezipeni wagtlaýyn ýerine ýetirmeklik 60 gün öçende onarylýar. Şol 60 güniň dowamynda Türkmenistanda prezidentlik saýlawlary oglan edilmeli. Indi şu Türkmenistanyň prezidentiniň öz wezipesini nähoşlugy ýa başga bir sebäpler bilen ýerine ýetirip bilmedik halatynda kim eýelemeli konstitusiýal aýklykda? Ine Türkmenistanyň täze kabul edilen konstitusiýasynyň 76-njy maddasyna laýıklykda şoň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirjek adam Türkmenistanyň parlamentiniň ýokarky palatasy, ýa-ni halk maslahaty diýilip adlandyrylýan ýokarky palatasynyň başlygy şoň wezipesini eýelemeli wagtlaýynça. Olam kim? Olam ýene de Gurbanly Berdimuhammedow. Sebäbi bilşiňiz ýaly 28-nji martda ine ýaňy ýakynda geçirilen parlament saýlawlaryna Gurbanly Berdimuhammedow özüni şol ýokarky täze döredilen ýokarky palata özüni saýlatdyran boldy. Şoňam içinde ýene de özüni şol ýokarky palataňyň başlygy saýlatdyrdy. Indi şuňa welem häzir kanuny öz boluşly wakum döretdi. Wakum döretdi diýmek indi şuň ýerini boş hak aldy. Häzir Berdimuhammedow aradan çyksa ýa şoň wezipesine gaýdyp gelip bilmese, onda şoň wezipesini ýerine ýetirmeli adamam ýene de öýde bolup otyr. Öýdem ýerine ýetirip bilenek, oň ýerini kim eýlemeli? Oň ýerini ýene de şol Berdimuhammedowyň şol ýokarky palatadaky ornun wasary, ýa-ni şol ýokarky palataň başlygynyň ornun wasary bir Mämedow diýip biri bar. Onu getirmediler. Ol bir tanalyp berilen adamam diýär, onu getirjek bolýanam ýok. Indi şoň ýerini bir kanun ýagdaýda Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem düzgünleriniň üstünden ätläp geçip, beýleki kanunynyň üstünden ätläp geçip, kimdir biri häzir şonu el aljak bolýar. Tapawudy ýok şoň ornuny häzir wagtlaýyn kim ýerine ýetirse de şoň wezipesini. Şol wezipe, şo wagtlaýyn wezipede bir kanun genligi bolýar. Bu taýda ýa gutulgusyz, häzir konstitusiýanyň düzgünniň bozulmagy gutulgusyz bolup dur. Şonu hatta şo wezipeni häzir Türkmenistanyň häzirki daşary işler ministri Reşit Meredow hem wagtlaýynça alaýsa, şolam kanuny bolup gelýär. Ine şuňa ödem Gurbanly Berdimuhammedowyň özüniň döreden bulaşyklygy. Özüniň eýlemeli däl wezipesini eýledi şol ýanky parlamentiň ýokarky palatasynyň başlygy wezipesine geçdi. Ilka deputat bolsaň başlygy wezipesine geçip konstitusiýanyň düzgünni bozdy. Bu özi jinayet. Bu özi eýem häkimetdäki öz ygtyýarlykdan hyýanatçylyk peýdalanyp
häkimiýetiň ullukan bir möhüm kanun çykyrjy organynyň ýokarky ýa-ni palatasyny basyp almak ýaly bir zat. Mundan naşaram ine şular ýaly gapma garşylyk bir ýagdaý döretdi. Özi wezipä gelmedik ýagdaýynda ýerini hiç kim eýläp bilmedi ýaly etdi. Göýe men ölsem şu wezipäm hiç kime münasip bolmasyn diýilip bir gitjek ýaly hereket etdi. Bolmasa odalyna logikadan pikir edende şu wezipä öz ogluny belleýän bolsa, onu häzir şoň hatda şu aradan çykdy ýa şu wezipesine gaýdyp gelip bilmese de ogly kanun esasynda şoň wezipesini eýläp bilýärdi. Ýöne ol hatda şoň mümkinçiliginiň öňüne böget boljak bolup ýanky ýaly hereket eden ýaly boldy. Demek şu adamyň onda ýa psihikasynda, aklyna da bir kimçilik bar bolmaly. Eger hakykatdan hem öz ogluny ananýan bolsa janyny, hakykatdan hem özüne, öz ogluny, gany bir ogluny şu wezipesini geljekde rowa gören bolsa, onda şol ogluny şu taýt eritmeli, ýanky wezipä özü, ýanky wezipäni özü eýlemen ogluny bermeli. Ýöne ol şonam etmedi. Şuňa edem hemme synçylarda, hemme hatda syýasatçylarda da ene gürleşip görýän şu taýlarda bolýan. Gaty uly düşnüksizlik döretdi. Öz boluşy bir şok döretdi. Bu nähili bolýar? Näme edip berdi? Dilen sorawlar döretdi. Nemine şuňky gün bizene şular ýaly bir ähtimallyk bilen ýa-ni ýüzbeýiz bolup dursa, nähili ähtimallyk indi şoň ornuny geljek adam häzir kanuny bozup gelmeli bolýar. Indi şu ýagdaýda nähili? Indi biz häzir biziň täkowlugymyz belli bir zat aýtmakdan halky ýani halka gelin halga gelin ýa-ni paýtada da diýmekden häzir türkçe saklanýar näme üçin? Häzir şoňuny Gurbanly Berdimuhammedowyň ýagdaýynyň nähilligi barada hökümetiň özü resmi beýan etmeli. Aradan çykan bolsa aradan çykdy diýip elan etmeli. Aradan çykmadyk bolsa yaraman ýatyr diýip elan etmeli. Eger onu etmeýän bu häzirki dymyşlyk prosesini dowam etdirseler, onda bizim garaşmak bilen bolar. Ýöne biz garaşyp oturmazok. Häzir şu Türkmenistanyň içinde şu dören galawaply ýagdaýa halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekmek üçin bilen bir kunlukda ýürüýte bir geňeş geçirip, maslahat geçirip, şol dünýäň esasy uly iri döwletleriniň ýolbaşçylaryna biz ýürüýte ýüzlenme kabul etdik. İnşallah ertir şo ýüzlenme uğradylýar. Indi o taýda biz näme çagyryş etýäs? O taýda biz ýaly Türkmenistanyň hakykatdan şo prezidentiň ykwaly barada hiç ýyly maglumatyň berilmeýänligi, hem häzirki bizim görýän alamatlarymyň şo taýda näme bardygyny, şo taýda häkimiýet agdarlyşygyna indi synanşygyň, bir kanun häkimiýet agdarlyşygyna synanşygyň alamatlarynyň bardygyna biz ünsü çekýär. Şeýle diýmäge de bizde esas bar. Sebäbi Gurbanly Berdimuhammedow diýeri görkezip bilen haklar. Diýmek şol häzir wezipesine çykyp bilmese, onda şoň ýerini kimdir biri bir kanun ele almaly bolýar. Bizden şoňa ünsü çekýär, ondan bundan soň eger şular ýaly häkimiýet bir kanun ýa-da bir kanun ýagdaýda ele alynan ýagdaýyna şol häkimiýet başyna geljek adamlar bilen hiç bir ýurdun resmi hyzmatdaşlyk saklamaga, hyzmatdaşlyk etmäge hakynyň ýokdugyny biz ýatladýar. Sebäbi bilen halkara normalar halkara kanunlaryny bozmak bolýar. Üstesine indi şuňa bir kanuny esas bermek üçin onu näme edilmeli? Biz ine çärenam görkezýär, çykalganam görkezýär. Indi şu ýagdaýdan çykalga nähili bolup biler? Şu ýagdaýdan çykalga diňe bir ýagdaýda bolup biler, olam Türkmenistanyň içinde häzir adatdan naşary ýagdaý emelegeldi diýip şonu elan etmek, şonu ikrar etmek. Soňam Türkmenistanyň içinde wagtlaýyn geçiş hökümetini döretmek. Ýöne wagtlaýyn geçiş hökümeti häzirki bir kanun hökümetiň esasyna ýa şoň hasabyna döredilip bilinmez. Sebäbi 2007-nji ýylda Gurbanly Berdimuhammedow häkimiýet başyna gelende de kanuny bozup geldi. Konstitusiýaň normalaryny bozup geldi. Şondan soň döredilen hökümetiň özem eýýän bir kanun bolup otyr. Ýöne eger daşardan opozisiýon güýçleriň wekilleri barsa, raýat jemgyýetiniň wekilleri barsa, şolar bilen birleşip geçiş hökümeti döredilse, hem konstitusiýa täze üýtmetmeler giýerilip, inniki geçiriljek saýlawlara açyk erkin ýol açylsa, onda häzirki bir kanunluk
ýagdaýyny bir kanuny platforma getirip bolýar. Eger şol atlary etmeýän häzir kimdir biriniň eline şu häkimet tabşyrylsa, soňam olam prezidentlik saýlawlaryna şu Berdimuhammedowyň odurky edişi ýaly gatnaşyp özüni prezident saýlandyrsa, biz onu ikrar etmeliler. Ol bir kanun häkimeti basyp almak bolýar. Şoň üçin indi biz nähili teklip etdik? Biz näme ýankyýal teklip etdik. Şoňa kanuny esas bermek üçin näme etmeli? Indi şu taýda adatdan naşar bir ýagdaýyň emele gelendigini elan etmeli. Soňam wagtlaýynça geçiş hökümetini döretmeli. Ýöne geçiş hökümeti halkyň hökümeti bolmaýar. Eger daşary ýurtda halk tarapyndan gollaýan daşary ýurtdaky opozisiýon partiýalaryň toporlaryň wekilleri hem raýat jemgyýetiniň wekilleri şo taýda eltilmese, onu o taýda halkyň häkimeti bolmaýar, halkyň hökümeti bolmaýar. Şoň üçin şo taýda halkyň bäkwidini arajak, halkyň bäkwidini öňe sürjek, wekiller şo taýda eltilmeli. Muň üçin hem näme gerek bide? Näme edilmeli? Muň üçin bide araçylar gerek. Şolana daşary ýurt döwletleriniň wekillerinden awarak, daşary ýurt hökümetleriniň wekillerinden awarak ýürüýte araçylar gerek. Şolar arada durup Türkmenistanyň häzirki hökümetiniň wekilleri bilen hem daşary ýurtdaky opozisiýon güýçleriň wekilleri bilen gepleşikleri ýola goýup kimleň esasynda häzirki hökümetiň, häzirki hökümetde işläp oturan adamlardan kimler girip biler bu geçiş hökümetine, hem daşary ýurt opozisiýon hem raýat jemgyýetiniň wekillerinden kimler gelip biler. Şu meseleni şu gepleşiklerin esasynda çözer ýaly etmeli. Şoňa ýardam berip. Bular ýaly meseleler dünýäň ýakyn taryhynda da edildi. Madamam edilip gelinýär şolar ýaly krizis ýüze çykanda, hem şolar ýaly araçylyk etmek diýilýän ýürüýte metodlarym ulundy. Şoň üçin ýa-da biziň şu daşary döwletleriň häkimetlerine ýüzlenmegimiz esas şoň bilen baglanşyk. Ondan soň şol wagtlaýyn hökümetiň borjuna näme girýär? Wagtlaýyn hökümetiň ilkinji nowatdaky borjy häzirki konstitusiýa diýilýän zady, ol konstitusiýa däl, onu bir kanun hökümet, bir kanun häkimet eýlen adamlar onu öňe sürdiler, onu kabul etdiler. Indi şol konstitusiýany biz täzeden teredip konstitusiýa täze üýtmetmelerge girdip, şondan soň onu halkyň tesberişligine goýmaly, ählumumy referenduma goýmaly. Şonam 6 aýyň içinde edip bolýar şol işi. Indi o taýda nähili üýtmetmege girilmeli? Konstitusiýanyň täze proýektine, konstitusiýanyň täze proýektine giriljek odal bilen girilmeli üýtmetme şu daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmenistana dowlan, ýöne daşary ýurtlara çykyp gaýtmaga mejbur bolan, hem daşary ýurtlarda aktivizm işini alyp barýan, opozisiýon işini alyp barsyn, ýa raýat jemgyýetiniň aktivisti hökmünde iş alyp barsyn. Şolaň şu saýlawlara ähli derejedäki saýlawlara gatnaşmagyna ýol açýan ýürüýte konstitusiýon düzgünler girilmeli. Sebäbi häzirki konstitusiýa onu gadagan edýär. Eger Türkmenistanda 10 ýyl ýa 10 ýaşyl, 20 ýyl ýaşamasaň, sen yerli saýlawlarda ýokurky saýlawlarda gatnaşmaga hukugyň ýok diýip o taýda ýazylyr. Şoň üçin biz ana şo düzgüni ýatyrmaly. Biz eger adam Türkmenistana dowlan bolsa, hem Türkmenistana gaýdyp gelmek isleýän bolsa, şu Türkmenistana dolanyp gelen ýagdaýynda islendik adamyň islendik derejedäki saýlawlara gatnaşyp bilmegine ýol açmaly. Prezidentlik saýlawlaryna da, yerli saýlawlara da, parlament saýlawlaryna. Ana şolar ýaly konstitusiýa kabul edilenden soň, ählumumy referendumyň esasynda, ondan soň prezidentlik saýlawlaryny hem parlament saýlawlaryny elan etmeli. Ana şonda da islendik adamyň, islendik toporyň ýolbaşçylaryň ýa-da islendik bir ýöne jemgyýet ýa Türkmenistanyň bir raýatynyň özüni kandidat götürlemegine ýol bermeli. Saýlawlar deň derejede geçirilmeli, deň esaslarda adamlara, deň esaslarda telewizionyada, medeniýetde çykyş etmäge mümkinçilik bermeli. Diskussiýalary gurulmagyna mümkinçilik bermeli. Beýatçylyk geçirilmeli saýlawlar. Daşary ýurt synçylarynyň gelmegi esasynda, şolaň syn etmegi esasynda geçirilmeli. Şoň esasynda kim öňdelik gazanyp, özüni saýlatdyryp bilse, halkyň gollugyny gazanyp, ana şolan prezident bolmaly. Mundan naşary parlament saýlawlaryny da türlü toporlaryň wekilleri köp partiýalyk esasynda parlament saýlawlaryny geçirmeli. Parlament saýlawlaryny da kim halkyň gollugyny gazanyp, şol saýlaw okruglaryna, saýlaw uçaşdaklaryna ýeňiş gazanyp bilse, ana şolaram parlamente girer. Ana şondan soň Türkmenistanyň syýasy häzirki
krizisi çödülýär. Türkmenistanyň dolandyrşam kanuny dolandyrşa geçýär. Hakyky kanuny dolandyrşa geçýär. Şu wada çenni şo bir kanunçylygyň höküm sürüp gelen nimetin däbini biz şey dip ýatyrýar. Bu taýda başga ýol ýok, başga çykalygy ýok. Eger şunu kanuny bir akyma, akawat almak üçin diňe şolar ýaly şäre görünmeli. Bolmasa häzir ýanky düşmýäli, islendiň adam häzir Berdimuhammedowyň wezipetini wagtlaýyn ýerine ýetirse de soň özüni prezident saýlatdyrsa da şol adamyň häkimiýeti bir kanun basyp aldyr bolýar. Inne aýdaly bardy geldi, biziň şu teklip edýän zadymyz uğralmasa, ýoğulalmasa, bunun önünde päsgelçilikler döredilse emeli ýagdaýda häkimiýetem ýanky düşmýäli, kimdir birine şey dip alagatdan gowşurulsa, onda inni halk näme etmeli? Inni şuňa şey seredip oturmalym? Ýok. Adamlar inni şol ýakyn geljekde, ýakyn taryhda edilen jenaýatçylyklara birini gaýtadan ýol berip bermez. Sebäbi bilşiňiz ýaly Niýazow ýok edilenden soň häkimiýeti basyp aldylar. Şo taýy konstitusiýa gelmeýän adamlar getirildi. Öňü bilen Berdimuhammedow getirildi. Oň arkasynda duran güýçler häkimiýeti basyp aldylar. Şoň bilen şonu öňe sürüp inni biz şoňa ine şu wagtky biziň düşen ýagdaýymyzam şoň netijesi şoň miýweti. Sebäbi häkimiýeti basyp alan şol zanlyýamanlar halkyň aladatyn ýetjek adamlar däldi. Halkam şoňa ýol berdi şonda gözünýüm. Dünýä jemgyýetçilerim dymmak bilen şoňa ýol berdi. Inni biz şoňa dymyp oturmaly. Inni biz şol adyň ýene gaýtadan gaýtalanmagyna ýol bermeli. Onna bu biziň özümiziň günämiz bolýar. Onna biz haýsadyr bir haramzada jenaýetçilere ýene de biziň öz döwletimizi, biziň öz hökümetimizi basyp almagyna özümiz eliň ýol berýär. Bu biziň ýüzümiziň tagmasy bolar. Bu biziň geljekki nesillerimiziň öňündäki günämiz bolar. Watanyň geljeginiň öňündäki biziň günämiz bolar. Eger biz şunu sesimizi çykarmany häzir kabul etsek, şuňa garşylyk görkezmesek, onda biz odaly bilen öz jenaýetçilik. Öz biziň ýüzümiziň baňlaýynyň garasy. Şoň üçin indi men teklibim, eger şu häzir biziň daşary ýurtlardaky raýat jemgyýetiniň, opozisiýon güýçleriň wekilleriniň barmagyna ýol bermän kimdir birine şey dip alyp häzir şolar häkimiýeti gowşurjak bolsa, şonam aglan etseler, inha biz planyny wagtlaýynça belledik diýilse, şo gün tutuş halk ayaga galmaly. Şo gün siz watanyň goragy üçin ayaga galmaly. Eger siz Aşgabatda baryp bilmeseňiz, öz yerli şäheriňizde, yerli etraplaryňyzda häkimiýetiň basylyp alynmagyna ýol bermelýär. Şo merkezdäki güýjüň indi mundan beýlek yerlerde şolaň sözüniň geçmegine ýol bermelýär. Şolaň buýruklarynyň yerine ýetirilmegine ýol bermelýär. Sebäbi şo taýdan berilýän buýruklar näme? Jenaýetçileň häkimiýeti basyp alan jenaýetçileň berýän buýrugy. Jenaýetçileň berýän buýrugundan ýüze gürmäge her kim borçly. Jenaýetçileň berýän ýüze görkezmesinden buýruklarynyň ýüze gürmek bilen siz hiç ýyl kanuny bozaňyz ýok. Gaýta kanun bozmaň öňüne almak çäresini geçirýäňiz. Siz şoňa düşüniň. Eger ýagdaý bolup Aşgabatda baryp biljek bolsalar, olana iň edilmeli, öňü bilen edilmeli zat paýtagtda adamlar ayaga galyp, ýa paýtagta baryp yerli ilat bilen bile ayaga galyp, şo taýda şulaň etjek bolýan oýunyna ýol bermelýär. Şo taýda prezident köşküniň, hökümetiň köşküniň ýanyndan gaýtman oturmaly. Berden daşary ýurtdaky opozisiýon gurumlaryň wekilleriniň barmagyna, raýat jemgyýetiniň wekilleriniň barmagyna ýol açýançalar prezidentlik saýlawlaryna gatnaşmaga ýa wagtlaýyn geçiş hökümetini döretmäge ýol berýänçalar şu daşardan barjak adamlar şo taýdan gaýtmalýar. Adamlar şo taýda şo wagtlaýyn bellenen adamyň adyny gyýgyryp, gümmollyk gyýgyrmaly. Şo şo öz wezipetinden, şo taýda şo köşküň içinden gidýänçe oturmaly. Biz şu taýda daşary ýurtdaky güýçleriň barmagyna, biziň barmagymyzda ýol açmaly. Şol edilmese ýurt gidýän. Şol edilmese kim gelse geläýsin, häzir pikir etmeýän. Reşit Meredow gelse aýgol bir medeniýetli adam näme diýip şolar ýaly illüziýa alynmak, eýem şolar ýaly illüziýa alynjak bolýanlar bar. Siz ýadyňyza düşünýän Gurbanly Berdimuhammedow gelende nähilim musafirja adamdy. Özüni nähil alyp barýardy. Özüni edil ýumuşy bolan ýaly alyp barýardy. Musafirja alyp barýardy. Şolar ýaly şey diýip gedemlik görkezmeýärdi. Emma aradan bir ýyl geçdi, ýarym ýyl geçdi bol näme boldy?
Hemme nadi öz dogon warnaşına berdi de şeýti de häkimeti eýledi de oturdy. Indi näme edip bör, indi gyljyndan gannam ya. Indi bu haram tohum näme edip bir hemme nadi eýeli gedip otyr. Adamlary ediliyor, gullary ýaly garaya. Hemme nadi şulaň elinden bolmaly, hemme pulum şulaň elinden bolmaly. Şulaňam hem kanunam şular kesitlemeli, hemme düzgünem şular kesitlemeli. Şulatlara indi biz ýol bermeli. Indi şoňa ýol bermeklik bizim öz jenaýatçylygymyz bolar. Şoň üçin ene biz anyk aýdyp otyr şulatlary. Anyk edilmeli, ädilmeli, anyk edilmeli işler barada. Haçanla ýene bir gedek gaýtarýan, haçanla şular yglan etse kimdir birine wagtlaýyn wezipä bellendi. Prezidentin wezipesini ýerine ýetirjek hökmünde wagtlaýyn bellendi diýilen güni şol häkimeti bahw almaklyk. Şoň eýýäm häkimeti bahw almaklyk bolýar şoň. Şoň eýýäm öňüne almaly. Şo günden başlap adamlar ayağa kalmaly. Yerli häkimetlere eýýäm kontrollyk etmeli. Hemem Aşgabatda, paýtagtda kontrollygy halkyň özi el almaly. Şol adama giderýan etmeli. Hemem Türkmenistanyň häzirki hökümetiniň wekillerini daşary ýurtdaky güýçleri bilen gepleşikler stolunyň başynda oturmagy mejbur etmeli. Şolny edip bilmese halk, onna halkyň öz günäti bolýar. Biz o taý ertenoklar häzir, düşünün adamlar. Siz pikir etmeýän häzir daşyndan oturup ýöne çagyryp oturýarsyňyz diýip. Bizi ertinler şo taý ne bide wida bersinler, ine geldiýsin men ertir var ýa. Ine Allah'ım Rabb Rahim men size wida berjek diýip häzir ilçana men çagyrdym. Men ertir var ýa şo taý. Men o taýda barma diýaly hiç ilmen günämem ýok, maňa garşy bildirilen aýplama da ýok. Ine men barýan şo taý. Ýöne bular bizi ertmeliler, ertmejek bolarlar. Şoň üçin şu zadyň şu ýapyklygy kim açyp biler? Biziň öňümizde şu böwgede kim açyp biler? Halk açyp biler. Olam diňe yerli ýerden ayaga alan ýaňyldagynda esasan paýtat Aşgabatda halkyň ayaga galyp şo taýda gaýtman şo taýda prezident köşüniň ýanyndan şolary mejbur eden ýagdaýynda. Şundan gorkmaň adamlar, sebäbi şo taý häzir häkimete wagtlaýyn şo taýda şu prezidentin wezipesinde wagtlaýyn oturjak adam size batırınıp bilmez. Size karşı hiç il jenaýetçilik görkezme berip bilmez. Sebäbi olun tek öz ýagdaýynyň nähil boljakdygyny bilen ogul. Şonu edäýse häzir bir jenaýetçilik buyruk berýärse, birinciden organ işlerini ýerine ýetirmeliler. Şolar ýal jenaýetçiler, şolar ýal jenaýetçiň berjek buyrugyny howpsuzlyk gulluklarym ýerine ýetirmeliler. İçeri işler ministrliginiň hiç bir işgär ýerine ýetirmeliler. Şunu bilip goýun. Şondan boyun toglan adamlar. Milli howpsuzlyk gurulunyň işgärleri, İçeri işler ministrliginiň işgärleri, odaly bilen siz. Hemem harbylar. Şo taýda wagtlaýyn oturjak adam jenaýetçi. Şol häkimeti jenaýetçilik ýoluny basyp alýar. Şoňa buyrugy jenaýetçiň buyrugy. Şoňa ýerine ýetirseňiz siz jenaýetçilikli buyrugy ýerine ýetirdiňiz bolýar. Şoň üçin halk siz gorkmalylar. Siz günü barmaly, günü jenaýetçiň ýüzüne aýtmaly. Gün bol, seni saýlan ýok diýmeli. Sen şu taýda oturmaňa hiç bir kanun ýol berenok diýmeli. Wagtlaýyn geçiş hökümetini döretmäge ýol berin, şoňa da biziň gollaýan adamlaryň gatnaşmagyna ýol berin. Daşary ýurtlardaky opozisiýa wekilleriniň, raýat jemgyýetiniň, jurnalistleriň, blogerleriň gelmegine ýol açyň diýmeli. Olar şu taýda şu ýurtda dogully, olar şu ýurda gaýdyp gelmek isleýär, şoňa da haky var diýmeli. Şonu edip bilen ýagdaýyňyzda şolar gepleşikler stolunyň başyna geçýär, birden oturýar. Şonda biz olara diýenmi etdirýär, olar bize diýen etdirmez. Şoňda biz halkyň bäkbidini arap, hemme etdirmeliler biz şonu etdirýär. Şoň üçin häzir pikir etmeýän biz daşary ýurtlara ýüzlenip, daşarky döwletleriň ýol başçylaryna, häkimetlerine ýüzlenip hat ýazdyk bolýyn. Indi şolar kömek eder diýip oturmaň. Ýok, olar öňünden näme sereder, halkyň özi näme diýer. Olar garaşar. Halk ayaga galýarmy? Halkyň özi bir zat etjek bolýarmy, ýa edip bilýärmi? Hä, onu halkyň arkasynda durmaly, olar onu bizi gollap başlar. Bizi gollamak bilen olar halky gollaýanyny görkezerler. Bu zatlar şey dip edilýär, madama ýakyn taryhda da şu zatlar şey dip edildi. Haýsy ýurtda demokratik özgörüşlikler geçirilen, onda şey dip edildi. Ýöne biz bunu goýşulga ýol bermer, siz gorkup oturmaň adamlar. Eger şu häkimetiň işgärleri nähildir bulu goýşulga ýol berjek bolsa, oňa biz ýol bermez. Biziň özümiz de birinciden ýol bermez. Biz daşarky güýçleriň ýurdun içine barmagyna ýol bermez.
hiç ýeri ýaragly adamdan ya hiç ýeri haýsydyr o bulogoýçulukdan bir de golla görjek diýip ýurdun içine girmegine biz ýol bermerik. Golloňyz bolsa daşyndan beriň, diplomatik ýollar bilen golloňyzy beriň, ýöne ýurdun içine siz öz adamlaryňyzy salmarsyňyz diýip biz onam şert edip goýar. Şoň üçin o tarapdan Gatar kaýyn bolun. Siz Siriýadaky ýa Libiýadaky ýagdaý döräýmesin diýip ondan sizi hederede oturmaň. Siz ony orta salmak bilen kim şonu gorkutjak bolýar, ýene de şu häkimiýetiň itleri ýa-da şu tarapyny tutýan ýa-da şu häkimiýetiň häzirki wekiller gorkutjak bolýar. Siz Libiýa öwürjek bolmaň ýa Siriýa öwürjek bolmaň. Ýok, biz onu öwürmez. Bizde on ýaly net ýok. Bizim netimiz wagtlaýyn geçiş hökümetini döredip gaýta döräýmegi mümkin bolan hawasyň döräýmegi mümkin bolan edenetligiň ýoňuny almak. Şo taýda oturgan kellämiz bilen jogap bermek. Şo wagtlaýyn hökümetiň düzümine girjek hemme şo hökümetiň agdadary şoňa öz kellesi bilen jogap bermeli bol. Şondan hem halkyň hasabat soramagy haky bolar. Şol adamlardan. Şoň üçin ýene bir ýerde gaýtalýan. Haçanna kimdir biriniň ady häzir aglan edildi. Prezidentiň wezipetini ýene wagtlaýyn plana analyzy diýilen güni şoň özi häkimiýeti wasalmakdyr. Sebäbi islenlik adam geldi şo taýyp şol konstitusiýanyň üstünden ýatlak gelýär. Konstitusiýada oňa ýol berilen ok. Kimdir birini häzir şo taýyp prezidentiň ýerine bellemäge hiç kimiň haky ýok. Prezident Gurbanlyberdi Muhammedow häzir ölen ýagdaýynda ýa gelip bilmeýän ýagdaýynda özi şoň öz ýerini tutmaly etdi. Şo parlamentiň ýokarky palatasynyň başlyk hökmünde bellep konstitusiýada şo taýda da ýazyp ana şo gelmeli etdi. Şeýtdi de häzir kanun bozulary ýaly etdi. Bu biziň bähwidimizde. Halkyň bähwidine şu dören ýagdaý pikir etmäň. Şo Gurbanlyberdi Muhammedowyň şo döreden bulaşyklygy we kanuny bulaşyklygy häzir düşünseňiz siziň bähwidiňizde adamlar. Sebäbi islenip şoň ýerine geljek islenlik adamy kanuny bozar ýaly etdi şol adam. Şu bir tarapdan şu oňuň tarapy şu edenetdirginiň oňuň tarapy. Bize şans berdi, halk size şans berdi. Inni biz şu taýyk arkaýyn baryp häkimiýeti täzeden düzüp hemme kanunyň häzir akymyna biz şunu salyp bilýär. Oň üçin hem şu täze konstitusiýa işlenip düzülip şu taýda şartlary hemme görkezilmeli. Olam görkezler. Ine umumany men şunki şu çykyşym bilen size ýetirjek bolan adam şu ýüzlenmem. Gayrat edinde adamlar şu maglumaty birek bilen paýlaşyň. Ine biziň netimiz şu. Biz bu taýda hiç ýyly bir hökümeti basyp almak ýa biziň bir baryp şu taýda kursyny özümizde ýelemek netimiz ýok. Eger kimdir bizde şol birine şolar ýaly net bolsa özüni öňe sürüp şu taýda olam özgeleginde bir kanun ýol bilen häkimiýet basyp aljak bolsa oňa da biz ýol bermek. Olar ýaly adamlaryň baýna ketämizden üýrüp oturan adamlar bar. Bizi ýurdun içine ertmejek bolup. Olar ýürü bersin. Ýöne siziň esas düşünmeli zadyňyz häzir şu ine men aýdan zatlanmy. Birek bilen paýlaşyň, taýýar bolun, halky hemme ýerde häzir şu şuýar edin. Koy prezident öldümi, ölmedimi, oň bilen işimiz ýok. Ýöne bir zat bolup ýör. Onu biz 100% bilýär. Şu prezidentiň häzir ýagdaýy ýok gelmäge, häkimiýet şu öz wezipetini ýerine ýetirmäge ýagdaýy ýok. Ele bu ýam 100%. Şoň üçin taýýar bolun. Kimdir biri häzir aglan edildi. Şoň wezipetine ýerine diýip, şoňa garşy ayaga galyň. Hemen şu daşyndan halkyň aladysyny etjek adamdan barmagyna ýol açdyryň. Siz etmeli şonu. Biz etdirip bilmez, onu halkyň öz etdirmeli. Ine şu siziň jogapkärçiligiňiz. Ilkinji nowatda watanyň öňünde, halkyň öňünde, öz nesilliňiziň öňünde hem öz özüňiziň öňünde jogapkärçiligiňiz. Ül ferip dinleýäniz üçin köp sag bolun.